Mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsak Durdana sözler. bol mulkin bizi iyesi bolib haqin sayasi Durdana sözler adlı gepleşigi Barx Milli Radyosu'ndan 101 FM'den sizlere gönderiliyor. Düşmanimiz görse gör havf eder edip zilzila Denk bolmazlar biz bile Gayarlar fabı goriz Jengden ederler perhiz Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Umid etýän hemmeleriniz sag salamat yaşap ýören bolsaňyzlar. Elbetde hurmatly watandaşlar, aziz ýaşlar we kadrly mehriban radio dinleýän dostlar. Umid etýän maşgala azaňyzda agzybirlik, jan saglyk, başlyklyk her biriklerinizin şadlykda we hoşlukda yaşap ýörmeňizi arzu we umid etmek bilen mana yine bulgun hem sizlere bir taze gepleşikleri göndermeklik üçin stüdyoda men Bismillah Şahin karar tapdym. Elbette Durdana sözler adlı gepleşigine. Hurmatly watandaşlar, bilsiniz ýaly bu gepleşigimizde bizler dürli mowzular urda sizlere gurrun berýäs. Bulgun bolsa sizlere şu roza tutuşlugyň, yani Araza aýynyň ya mübarek Ramazan aýynyň roza tutuşlugynyň näme faydalary bar eken, bizlere jismi we ruhy näme mufid ýerler bar eken elbette sizlere billap geçeriz. Hurmatly dostlar we gaderli ýaşlar, elbette roza tutuşlugyň faýdasynyň kançasyny bizler aýtsak hem şonça kemdir, faýdasy ören köpdür. Amma bugünkü gepleşigimizde bul bernamamyz ihtisas berilen ki rozanyň faýdalary barasynda. We bizler bir näçe kelimesini we näçe nomerini sizlere bellap geçeceğiz. Roza tutuşluk niňe bir ibadet däldir. Belki cismen we ruhan hem bizlere faydası vardır. Elbette rozanyň manevi we dini faydalaryny sizlere aýtsak, bizlerin, insanların, musulmanların Hudawanda ýakyn boluşlygy we roza aýynda takwa we ferhizgarlyk edişligimiz. Bir näse hem bolsa şu roza aýynda biz azjyk ýöregimiz his etýärki bir awadan we mübarek aýlaryň birisinde biz başga aýlaryň sultany bolan bir ýylda 12 aý bar. 11 aýyň sultany bolan aýlaryň sultany mübarek Ramazan ayıdır. Mübarek Araza ayıdır. Ki bunda bizim yüreğimiz azıcık hissettiyor ve köfrek hem hissettiyor ki biz hazır bir yaxşı yolda. Biz hazır yaxşı bir işi beceriyarız. Hususen ihlas bilen, niyet bilen bizler her seher turup gızavu, nanu, iyimit, su içeriz. Ve özümüze tağziye ettiyiz. Ta ki Şam Molla Azdan aydinça bizler bir katre su ve bir lokma nan hem imeli dehildiriz. Ta Molla Azdan Şam'a aitdi. Son rozanın duasını etmek bilen bizler ağzı açıyoruz. Allahumma leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizquka aftartu. Duanı aydıp son bizler ne edeceğiz? Ağzımızı açacağız. Son aytsak ki bizler sabır ve tahammülü hem öğreniyoruz rozayında. Ve hem de bizim günahlarımızın fak bolmagına sebep oluyor ve bizim hem ibadetimiz köpelmegine hem sebeptir. Bizler roza aýynda ibadetimizi köpeltmelidiriz. Taaki edýän günahlarymyz pak bolar ýaly. We munyň başga bir faýdalaryny hem bellek etsek sihi we jismi näme faýdalary bar eken, istirahat berişlik, midämize näme edýär? Istirahat berýäs, bir dem alma berýäs. We bir sihi we jismi faýdalary hem şolegen ki bizim midelerimize näme edýär? Istirahat berýäs, bir dem alma berýäs, midämize bir tefri berýäs. Sizlere hulasy gep we düşünjekli edip aýtsam, hurmatly watandaşlar. Näme çünki bizler 11 aýlap ýiyoruz, içiyoruz. 11 aýlap gije gündiz. O rakamdan ki şu rakam wagtlar bolan ki günde 5 wagt nan ýen bizler. Şu rakam wagtlar bolan ki günde 4 wagt nan ýen bizler. 3 wagt nan ki behi sünneti goýlandyga. 3 wagt nan ýiyoruz, 4 wagt ýiyoruz, 5 wagt ýiyoruz. Bir an ýere barabar gelip örden çyksak, örabar nan ýiyoruz. Bu midany, bu garnymyzy bizden halak etýärys. Üstüne zor götürüp pişerdiz. Bir an mulaýym zat hem ýiyoruz, boş zat hem ýiyoruz, gaty zat hem ýiyoruz, suýuk zat hem ýiyoruz. Ve şunu ýaly her zat bolsa bizler ikide berip üstüne. Midenin üstüne fişer geliyor ama hazmetmeklikde mide azıcık gynalıyor. Mide näme etýär bizler bir aýla bizler rozany tutsak, şu rozanyň bereketi bilen bunyň bu saglygymyza we bizim jismimize hem ören paýdasy bar eken ki, näme etýär? Midelerimiz istirahat alýar, midelerimiz azıcık näme etýär? Saglygy getirýär. Midelerimiz takwiye bolýar, hazmetmesine hyly midelerimiz näme etýär? Gowlaşýar. Ondan soň näme etýär? Bizim agramymyzy hem tenzim etýär. Bizim weznimize yani agramymyzy barabarlamamyza näme etýär? Roza tutuşluk kömek etýär.
Elbette ağrımız hazır 70 bolsa, imkanı bu 65'e gelse ya bir ayda 60'a gelse 10 kilo biz kemeltiyaz. Ya 80 bolsa 70'e gelse, imkanı ondan hem kemrak kemelsem. Ya misal 90 bolsa 85'e gelse ya 80'e gelse. Bizim özümüz näme diyor? Kemel diyor. Rozanın bir faydalarını ayttık ki cismi ve sihif faydaları näme eken? Meydemizi bizlerin istirahat veriyor eken, bizim ağrımızı näme ediyor eken? Kemel diyor. Özümüzü kemel diyor eken. Bir ayın davamında bir adam werdiş edip hem şunça ağrımını kemelde bilmiyor eğer de werdişxana barsa. Rozanın dine savab ve ibadet etmemizden başka, savabdan başka, bizlerin ibadetimizin köpelmeginin savabından başka hem daşarı faydaları bar eken hormatly vatandaşlar hazır birlikte eşitip otursemmemiz. Ondan sonra näme diyor eken? Bizlerin bir sağlığımıza ve cisimimize rozanın bir faydası bedenimize nuhslu yağlar olmalı. Bedenimizde, canımızda izafe yağlar, yani izafe çerbiler diyelim. Muzur edecek yağlar olmalı. Onları hem näme diyorken kemelt diyor. Bizlerin canımızın çerbini kemelt diyor. Bunun ören ve mühim bir faydası şuldur. Hazır dünyada hem medlukmanlar ve doktorlar hem insanlara tavsiye şuldur ki çerbi zatları köp yemeyin, çerbi zatları kemeyin. Hem işi onun cayına terkari meyve sebzeci zatları köprak kullanın. Hurmatlı vatandaşlar, benim hem sizlere bir tavsiyem şul ki çerbi zat iyseniz yiyinler, kemrak yiyinler, çerbi zattan ferizli bulunlar. Ağrımınızı, vezninizi müteadil saklanlar. Elbette 70 75, 65, 60 şu ortalarda saklasanız ören qoğub olmalı. Hurmatly vatandaşlar. Bilsiniz ýaly bizler agramyzy näme etmelikin onda bizler fakat 60'tan illa 70 kilogaçyn agramyzy şol wezinde saklasak barabar bolmalyken. Elbette roza tutuşlugynyň bir faydasy hem şol eken. Bilsiniz hurmatly vatandaşlar, ýa-ni bile geçişimiz ýaly bizler 11 aýyň dowamında her zat ýiýos, çerbini hem köprak ýiýos, 3 wagt, 4 wagt, 5 wagt ýiýos. Üstünden elbette bu muzurly bolan uşabalar hem içiýors. Bu bizlere näme etýär? Bir gepleşigimiz ki elbette şol içimlikler dogrusunda sizlere men görüň berentim. Onuň hem bizler enerji diýip içiýos, amma noksa ören köpdür we biziň agramyzy köpeldi. Bize çerbi baglatýar diýip men sizlere aýdypdym. Ana şol çerbilerimiz hem bizlerden ortadan göterip bilýär. Roza tutup bir aý dowamında bizler rozany tutsak bizlere faydası şuldur ki çerbiimiz hem gümeltýär. Ondan sonra bizim bedenimizi izafi mawatlardan farklı. Bedenimiz mükemmel farksazlık bolýar. Bedenimiz mükemmel arasta bolýar, sapsazlık bolýar. Bizler rozany tutsak bizlere bir faydası hem şul ki izafi mawatlar, izafi zatlardan bedenimiz farkiza, arasta, safa ustura bolýar we biz bir näse süňimiz ýeňilýär. Ve hem de öz yanımızda, vicdanımızın yanında bizler näme bolýar, rahat bolýarys. Hem süňimiz ýeňilýär. Ýöne bir gep berle geçen ki man roza geçip var ya, rozanın geleni kança gün boldu ve gotormasına hem kança gün kaldı. Bizler de rozanı tutsak da şol bir ay geçecektir. Bu rozanı tutmasak da şol bir ay geçecektir. Şoň üçin hem bizler hemimiz köşk etmemiz gerek ki rozanı tutup onu Beyk Taala-Taalanyň dergahynyň ibadatine yerini yetirmek bilen bu aýy ýaxşylyk bilen geçirmemiz gerek. İbadat bilen, tahammül we sabırlyk bilen, takwa we ferhizgarlyk bilen, zikru istiğfar aytmak bilen bul aýyny bizler näme etmemiz gerek, hurmatly vatandaşlar, geçirmemiz gerek ki taki 11 aýyň taki dige 11 aýdan gelinçe soň bu roza aýy ýok. Bul aý bir mehman aýdyr hurmatly vatandaşlar. Şoň üçin hem bul aýdan gowy garşy almaly, bul aýy gowlap mehmanlamaly, bul aýdan gowy mizbanlyk etmelidir. Şoň üçin hem bugünkü bar wagty fursatymyzdan bu ýetip gelen araza aýyndan bizler ýaxşy istifade etmeli we ýaxşy müstefid bolmalydyr. We ýene bir faýda hem şol ki biziň nan yemegimizde nanın hazm bolmagyna, yani munazzam hazm bolmagyna näme etýändir? Takwiye etýändir. Bizlerin içeri şu azaý bedenimizin içerki rudeler, bilahara garyn we meýde we zatlar bolsun diýdik. Bular hem munazzam hazm etmekle üçin bular hem näme etýär eken? Hawy bolýar eken. Şu bizlerin roza tutuşlygymyzyň sebebi bilen. Näme üçin bir gün ona istirahat bersek, bular şama üçin hemmesi munazzam, amada, safa ustura bolyp taýýar bolup durýar. Bizler her bir lukma nany agzy açyp agzymyza taýlasak, ol köp bir munazzam şekilde hazm bolýar we biziň janymyza ýaxşy oturýar we biz ondan rahat bolýarys. We rozanyň başga her hem faýdalaryny aýtsak, rozanyň bizlere başga näme faýdalary bar eken? Ahlaki we terbiyeti faýdalaryny sizlere aýtyp geçsek. İradamyzy takwiye etmeklige kömek etdiýär. Bizning iradamyz, hedefimiz, arzumuzy takwiye etmeklige näme etdiýär? Roza kömek etdiýär. We özümizi kontrol etdiýäris her bir zatdan. We ýene aýtsak ki, yaramaz gepler aýdyşlykdan bizleri uzak etdiýär. Başga aýlarda agzymyza her gepler gelse aýdyp ýören bolsak, rozanyň aýy agzymyzy şöyle geplerden uzak edişlige kömek etýändir. Günahdan, yalan sözlerden, şöyle geplerden.
Elbette birine rozany tutup bizler erti säherlikde nany ýedik, indi akşama çyn fakat su içmiyoruz we nan yemiyoruz. Şoň bilen şam molla azan aýdynça özümize hiç de email däl kontrol etdik. O roza tuttuk diýip hem ýörmeli däl eken. Özümize, gözümize, sözümize, ağzımıza, dilimize, kulağımıza, elimize, ayağımıza ve galiberte cümle hemme yerimizi bizler roza tutturmalıdırız. O rakam değil ki ama özümüz günümüzde roza bolsak seherlikten taşama için ama ağzımızda her gep gelse bizler aytıp gidebersek musulmanlar müminlerin doğrusuna gözümüz bile her yere qarap bersek hop başka şunun ýaly her gepler sözler bersek onda ol boljak däldir hurmatly vatandaşlar. Fakat dine iman içmen geçemiren rozalyk bolmaz. Hem yerimize hem roza bolmalydyr we hem yerimize rozany tutturmalydyr. Şoň üçin hem özümüze kontrol etmelidir roza aýynda yalandan, günahdan we yaramaz goýlukdan, anata aýdyşlyklardan özümüze uzak saglap we ferhiz etmelidir. Belki hem aýlarda hem şötmelidir, amma roza aýynda köpürak bizler özümüze üns bermelidir. Hurmatly vatandaşlar. Hop, hurmatly radio dinleýän dostlar, gepleşigimiziň şöhründe bir ara kesme alýar. Siz hem gepleşigimizi dinläp durun. Mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsa qatragani men bol mulkin biz iyesi bolip haqin sayasi bol mulkin biz iyesi bolip haqin sayasi düşmanimiz görseger havf eder edip zilzila deng bolmazlar biz bila goyarlar fa gori jengden ederler perhiz goyarlar fa gori jengden ederler perhiz jengden ederler perhiz istiqlal aldık ela jeng edip kuvvet zor bilen jenge çapip ser bilen teklif sabr bilen dostu hem sengar bilen haqqa qurbani men dostu hem sengar bilen haqqa qurbani men gar bilen amada men gelsegar leşkari fir'aun şeddat ziyat bolsa hem a'dat bar men alinde seddat elimden çekerler dat vatan fasibani men elimden çekerler dat watan fasibani men watan fasibani şumar edip orar men gelse işgalgar ajiri isabat edip tiri demokrasi sefiri jantında bolsam diri orar düşmani men jantında bolsam diri orar düşmani men orar bul mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsa qatragani men bol mulkin biz iyesi bolip haqin sayasi bol mulkin biz iyesi bolip haqin sayasi düşmanimiz görseger havf eder edip zilzila deng bolmazlar biz bila goyarlar fa gori jengden ederler perhiz goyarlar fa gori jengden ederler perhiz jengden ederler perhiz naça yıl tahti işgalti çıkmadı halkın sesi ziri fayti namusi gelenti demokrasi tabi adam habisi boldum hayrani men tabi adam habisi boldum hayrani men boldum hayran şükür futuhat geldi nusratin berip Rabbim tak ilim işgaldan durpak candan turba bul hak vatan orda sinacak ruhu ravani men vatan orda sinacak ruhu ravani men ruhu ravani qarizada kunduzi yazdi ay vatan madhin garib işgaldan fethin gülistan tamam sethin asuda memleketin Afganistan men asuda
mamlakating Afghanistan men Afghanistan bul muqaddas toprağın can bilen nigahban men bolsa qatrağan men bul mulking biz iyasi bolib haqing sayasi bul mulking biz iyasi bolib haqing sayasi Düşmanimiz görseger xavf eder edip zilzila Deng bolmazlar biz bila Goyarlar faba goriz Jengden ederler perhiz Goyarlar faba goriz Jengden ederler Xo'p, aziz hurmatli do'stlar, yana ham gaplashishimiz davomida xush keldingizlar. Albatta, hurmatli vatandaşlar, aziz yoshlar va qadrli mehribon radio dinleyici do'stlar, shu roza tutishlig'in, ya'ni Araza ayının ya mübarek Ramazan ayının yeni bir faydası ekanki, qanoat edishligi va saodazistligi nima etmelikin, o'rinmelikin. Qanoat edishlik. Nima uchun? Qanoat edishlik va saodazistlik bizlarga nima etayotgan, o'rgatayotgan. Rozaning axloqiy va tarbiyatiy foydalarini berishi ekanki, aytib bilasizki, bizlar rozani tutdik, akşam sham bo'ldi, mulla azan aytdi. Bir gilas suv bilen hem ağzımızı açtık. Ya da bir ecik hurma bilen hem ağzımızı açtık. Ol hükmen değil ki dünyanın durla aşırdıgası bizim yanımızda bolsa ve bizim kanaat etmesek. Erteden akşama ki ben aç gezdim deyip üydekileri qıynap azap verip ne etmeli değildir. Səhərlikten beri ben açtım ve şama için ben açtım. Indi bana bugün bir gilas suv bana hiç tat bolmuyor deyip onu bilen ne etmeli değildir. Üyümüzde her zaman ki bişiptir. Şuna kanaatlık bilen, şuna sadalık bilen, şuna yüreğimizden bereket koşmak bilen şonu iyi bismillahirrahmanirrahim aydıp bizler şuna kanaat etmekle hem nimet yerken uğrat yönügen. Lain bir gilas su ya da bir hurma bilen ağzımızı açıyoruz. Edip bilsek ağzımızı hemse açacak filan bir hurma gozuşuldur ki hurma var hurmatlı vatandaşlar sünnet ve sevaptır. Ve hurma bolmadığı halatında hem su hem yaxşıdır başka datlardan göre. Şoň üçin hem kanaat bilen ağzımızı açmalıdır. Suwa üýde şam bolsa özlemizi üstümüze fişariya zor getirip üýdekileri qıynamaly däldir. Çünki üýdekiler hem roza tutuyor olur hem sizin tutan rozanızı tutuyor. Erteden ta şam için. Belki bizlerden köfrek olur azap çekendir. Səhərlikde hem olur tutuyor. Akşam 1 bece 2 bece turup bulur galan etýärler, dig etýärler. Sizin için terkarlar yub amad edip hem tayar etýärler. Olar hem sizin ýalydyr. Olaryň üstüne hiç wagt qıygırmaly ýaşogun etmeli däldir. Onuň munyň bu bolupdyr diýip aýtmaly däldir. Ýöne bir gep aýdyp geçenki, hormatly dädeler, eneler we mehriban uýalar, elbette sizleriň hem giýje turup bişirýän iýmetiniz üçin sizleriň dakika we dakika lahza we lahza şirin uýkudan galýanyňyz sizlere ören sawapdyr. Ol giýjeler, bul bir aý Ramazanda sizler ören sawaplary ýe bolýasyňyz we sizleriň her uýkudan turşuňyzda kança sawaplar sizlere bitilmelidir. We sizleriň sawaplaryňyz hem gündüz roza tutýasyňyzlar we akşam hem gazdan etýäsiňizler. Sizleriň jaýyňyz başgaça we sizler uly sawaplara ýe bolýasyňyzlar. Hop, hormatly vatandaşlar, elbette ende sizlere ijtimai faydalaryny men sizlere aýdyp geçsem, rozanyň ijtimai näme faydalary bar eken bizlere. Birlençisi häçül ki, fuqara we niyazmentleriň bizler halyny derk edýäs. Näme edýäs? Fuqara we niyazmentleriň halyny derk edýäs. Bir gün rozany tutup görýäs ki, şama üçin kança açykýas. Yani kança wagt susuz bolýas. Kança wagt bizler açykýarys, aç galýas. Başka wagtlar ki bizler 11 aýyň dowamında giýjegini içip ýörýüz, bilemiz ýok. Amma rozany aýy bir faydasy bizlere şol ki, fakirlaryň, garyplaryň halyny, niyazmetleriň halyny bizler näme etýäs, derk etýäs. Olar 3 wagt ise, 2 wagt ise, ya bir wagt ýerine tapsa, 2 wagt ýerine tapmasa, ya 2 wagt ýerine tapsa, 1 wagt ýerine tapmasa, olaryň halyny bizler derk etýäs ki, fuqaralar we niyazmetler näme eken? 12 aýyň dowamında hem şöyle eken. Olaryň elinden tutup, olaryň niyazlaryny bertarap edişligimiz gerek. Der sureti ki bizim elimizde bar bolsa, olaryň halynyň habar almamız gerek. Eger şorba eden wagtymyzda bir kase suwy, bir gilas suwy köperek taýlasak, bir jam şorbany bizler hem saýamyza we goňşymyza berip bileriz. Rozany aýlary we başga aýlary we ýa-da aýtsak, eger bir näçe kase bürünç etýän bolsak, bir kase bürünç izafa taýlasak, bir çanak falaw hem saýamyza berip bileriz. Näme üçinki sizde bar, size bir kase bürünç bildirip durmuyor. Bir kase bürünç berdiňiziň jaýyna Hudawan sizlere 2 kase bürünç, ondan köprek 3, 10, 5 kase bürünçlere Hudawan düçen siçenjini berjekdir. Bir garyby fuqara kömek edeniňiz bilen hiç wagt siziň daraýyňyzdan kemeljek däldir, belki ezafa boljakdyr, köpeljekdir. Şoň üçin hem bizler Ramazan aýynda garyby fuqaralaryň halynyň habar almaly we olaryň
barını yoğunu bilmelidir. Hususan obamızda, köçämizde we bizim ýaşaýan meçit gowmumyzda bar gowmlarymyzyň fuqara we niyazmetlerin halinden habar alıp elimizden geldigiçe ýardam we kömegimizi bizler etmelidir. We rozanyň bir faýdasy hem şulegenki sadaka roza aýyny köpelýär. Başgadan kömek niyazmetlere kömek edişlik hem nämet ýok köpelýär. Başga aýlarda hem edilýändir, amma roza aýynda köpräk edilýändir. Rozanyň bir bereketi şuldur we bizlere şu iqtisady zaýyf famillara bizler elimizden geldigiçe ýardamymyzy etmelidiriz. We ýene başga bir ijtimai faýdasy şuldur ki mehribanlygy köpeltýändir we jamiada birimizi wähdeti köpeltýändir. Bir watandaşymyz iftar aýtýar, iftarlyk etýär we onu hemmeni çağırıyor. O taýy iftara barsaňyz, siziň elinizi birek hurma, bir gilas su ýa bir buýlany berýärler. Munyň özü rozanyň bir faýdasy we bereketidir we mehribanlygyň köpelmekliginiň delilidir. Roza aýy. Şoň üçin hem roza aýynda elimizden geldigiçe bizler garyb we fukaralara ýardam we kömegimizi ýetişdirip durmalydyryz. Ýene bir ijtimai faýdasy şul ki, hanawadamyzdakilerin, üýümizdakilerin hemmesi iftar wagtynda jem bolýandyr. Kärgir oglanlar we ýigitler, atalar we doganlarymyz her iki bazarda her ýerde işleýän bolsa, rozanyň aýyna etýär, işini namaz degerden soň terk etýär, üýüne gelýär. Aýtýar ki, gel roza aýynda iftar wagty üýde bolaýyn. Başga wagtlar imkany bar ki, akşam gejrak gelse, 9-da gelse, 10-da gelsem, ýa başga ýerde bolsa, ýa başga bir iş bilen masruf bolsa, 11 aýyň dowamında. Amma roza aýda hemme köşetdir ki iftarda üýde bolaly diýip. Şoň üçin hem üýde bolýarlar. Rozanyň bir ijtimai faýdasy hem şolegen ki, bizleriň hemme azaý hanawadamyz iftar wagtynda üýe jem bolup, birlikde we hoşlukda ýaxşy niýet dua etmek bilen hemmemiz bereketli desterhanyň ýanynda agza açýarys. Bu onuň bir faýdasy hem şoleken. Hurmatly watandaşlar, elbetde ýene birler aýdyp geçsek ki, roza ol ibadatdir ki cismi, ruhi bizlere ören faydası vardır. Belki Beyik Tanrı Taala'nın dergahında bizlerin amalnamamıza sowap yazılmaktan daşarı hem näme faydary bar eken, hem cismi bizlere faydary bar eken, hem ruhi bizlere faydası bar eken, hem ijtimai bizlere faydası bar eken, hem ahlaki bizlere faydası bar eken, hem sıhhi bizlere näme bar eken, saglyk dogrymyzda faydası bar eken hurmatly watandaşlar. Onda bolsa näme etýän häzir sizleriň wagtyňyzy köp almaýas, ýuwaş-ýuwaş bilen bizler hem bernamamyzyň soňuna ýetip geldik. Taki gelejeki bernamalarda sizleriň huzurlaryňyza ýanyň amada bolançam, sizleriň her birlikleriniz Beyik Tanrı Taala tapşyrýar. Nirde bolsaňyz sag, salamat we aman bolunlar. Mukaddes toprağın can bilen nigahbani men bolsak Dürdana sözler. Bol mulkin bizi iyesi bolip haqin sayasi. Dürdana sözler adlı gepleşigi Bark Milli Radyosundan 101 FM'den sizlere gönderilýär. Düşmanımız görse gör havf eder edip zilzila. Deng bolmazlar biz bila. Goýarlar fa bagri jengden ederler.